Salam. C++ bilen kodlama derslerimizin ilkincisine hoş geldiniz. Bugünkü videoda C++'ı işleten dil C++ programmasının nereden ve nähili kompüterde yüklenip alışını hem de birazcık işlenişini görüň bermekçi. İlkinci bilen C++'ı işleten dil C++ programmasının nähili ve nereden yüklenişini görmekçi. Şu yerden kompüterimizden Google'dan ýa bolmasy da özüňizde baý bolan browserda şu ýerde görünýän ýere basyp sourceforge.net saýtyna girýäs we şu ýerde sağ gapdaly burçda search for software or solutions bar we şu ýere öz gerekli programmamy ýazýas. Meselem bize C++ gerek we görünýär. Şu ýerde bize gerekli bolan C++ programmasyny çykardy. Ne bu programma download etmek üçin ýani kompüterde ýükläp almak üçin sağ arada C project diýip bir ýer bar. Şoň üstüne basýas we şu ýerde download diýip bir buton bar. Şu da ýani öz kompüterimize ýükläp almak üçin şu download butonuna basýas. We 4-5 sekunddan soň kompüterimize C++ programmasy ýüklenip başlanat. We men şu ýerde cancel etjek, ýani ýüklenişini durdurjak. Sebäbi men kompüterimde öňden C++ programmasy bar. Şonuň üçin şu ýerde download edişini ýani kompüterime ýüklenip alyşyny durdurdum. Elbetde siz soňra çenli download edersiňiz. Soňra bolsa kompüterinize install edersiňiz. Ýani kompüterinize install edeňizde batkançak install eder we dilini taýlarsyňyz, ýani C++'da ulanjak dilini taýlarsyňyz edersiňiz. Ondan soňra shortcut şeklinde display'inizde, ýani kompüteriň öz ekranyna siziň C++ programmasynyň ikony bolar. Şu ikony girip C++ programmasynyň içine girip bilersiňiz. Ýani meňde şu ýerde, ýani şu ýerik geçirdim men C++ programmasyny. C++ programmasynyň içine girýäs we ekranda şular ýaly bir zatlar hemele gelir. Indi biz şu ýerde täze sahypa açmaly. Täze sahypany açmamyzyň sebäbi biziň ýazjak kodlamamyzyň äklifini şol sahypanyň üstüne ýazýar. Täze sahypa açmak üçin şu çek gapdaly burçda file diýip bir ýer bar. Şoňa basýas, new project diýip bar. Source file şoňa basýas we biz kodlamamy ýazmak üçin täze bir sahypa açýas. Täze bir sahypa açmak üçin başga da ansat ýoly bar. O ýoly bolsa Ctrl N butonuna basýas klawiaturada we ansatlyk bilen C++ programmasynyň täze sahypasyny açýas. Adatça özüm Ctrl N ulanýan ansat bolan üçin. Indi häzir size save et, ýani bir programma, ýani bir kodlama ýazandan soň onu save etmegi, ýani kompüterimize ýüklemegi, soňra compile etmegi, ondan soňra bolsa run etmegi düşündirmekçi. Ýani her bir funksiýanyň näme many anlatýanyny, her bir funksiýanyň näme beretýäni hem görkezmekçi. Meselem compile näme, run näme diýip soralar baý bolmagy mümkin. Aklynızda ýöne şu wagtça onu pikir etmän. Häzir hersini ýeri gelende we düşündirmekçi. Indi häzirki şu sahypa ýazjak kodumy hiç kelläňe garşdyrma. Sebäbi bu kodlamaň her bir sözüniň, ýani her bir kodlamaň näme many anlatýanyny ilki derslerimizde has açyk aýdyn size düşündirmekçi. Şoň üçin häzir diňe kodlama diýip biliň, ýani C++'da bolup biljek iň ansat kodlamany ýazmakçy häzir. Bu iň meşhur hem diýip bilersiz. Include iOS 3
cout diyeli. Salam diyeli. Return no. Şimdi şu an C++ programmasında bulup bilecek en anfat kodlamanı yazdık. Yani şu an için en anfat ve en meşhuri deyip bilinen kodlamanı yazdık. Hadir bu kodlamanı yazdıktan sonra ilkinci etmeli adımız şu kodlamanı save etmeli. Yani kompüterimizin ölçüsüne yerleştirmeli. Kompüterimizin ölçüsüne yerleştirme için şu yerde checkbox'larla buruşta file deyip bir yer var. Şuna bakacağız ve şu da save deyip var. Şu save'e basacağız ve file'ımızın adını yani şu save edecek programımızın adını neme deyip attıracak olsa şu yere yazacağız. Diyeli ilkinci versiyonu nokta cpp. Şöyle cpp yazmamın sebebi benim programımın yani C++ formatladığını anlatmak için yazıyorum. Bunu yazmanın bilir aslında çünkü şu yerden özünü gerekli format hem saylap koyuyor. Mesela C++ source files bu C++ için C source files bu C programlamak için şu için biz yerden C++ source files saylap ve save butonuna basıyor. Şu an programı bizim yazan kodlamamızı save etti. İndiki etmeli adımı compile edeceğiz. Compile etmek için klaviaturada yukarıda F9 knopkası var. F9 düğmesi var. Şu düğmeye basacağız. Ve compile edeceğiz. Sahip edeceğiz. Compile edenden son compile ne için edeceğiz? Şunu düşündürmek için compile edemeden son bizim yazan programı bizim yazan kodlamamızın yanlış mı ya da doğru doğru bağırlaya. Neştaydı. Errors null diye. Yani hiç yanlışlık yok ya programda. Sonra bağırlarından son bizim yazan kodlamamızı kompüterin düşünüp bilecek diline öğreniyor. Ondan sonra compile edemizden son F10 knopkasına basıp şu programımızı yani şu kodlamamızı bir programa şekline getiriyoruz. Mesela F9 derdim basıyoruz. Görüşmek üzere sadece errors null var. Hiç yanlışlık yok. Diyeli sadece bir yanlışlık öğreniyor. O yanlışlığı şu yayı kodalı mesela. Zaten compile edeceğiz F9 dilen. Ve şu yerde bizim yanlışlığımızın nemediğini ait ya. Ve şu yerde hayfı setirdi. Yani hayfı setirdi yanlışlık var olsa şu setirin aşağısındaki setiri kızıl bilen örtüyor. Şu tane. Mesela zaten F9'a basalım. Yani aslında bizim yanlışlığımız ne? Edir şu taydadı. Yani şu tayda şu yanlışlığımız vardı. Ve şu aşağısındaki setiri kızıl bilen örtüyor. F9'a bassak hiç yanlışlık uykudan yok. Sebebi biz yankı ayıran yaymadı. Yenice ayırın oldu. Şimdi F9'a basıyoruz. Yeni tabden. Yine şu yerde virtual yerlerimiz ol. F10'a basıyoruz. Ve programımızı yani yazılan kodu programa şekline getiriyor. Yani şu yere salam dünya diyen yeri yani salam dünya deyip yazdıran yerimizi şu yere getiriyor. Kıskası yani save etmek, compile etmek ve run etmek şuradan ibaret. Yani run etmek için F10 butonuna basacağız. Compile etmek için F9 butonuna basacağız. Run demek yani run demek yine bir kaydayım. Programımızı compile edemizden son F10 bilen run edeceğiz. Run demek şu bizim yazan kodlamamızı programa şekilde getiriyor. Şu yerde alan bir yer dikkat ya. Ya onları başka rakılat yazalım. Bizim ikinci video videomuz diyelim. Şu yerde
Täzeden compile edýäs F9 arkaly we F10 bilen ende run edýäs we ýazan kodlamamy program arkaly şu şerden täze penjereden görüp bilýäs. Ýa-da diýeli täze ýene bir ýazaly. İlkinci dersimizde hoş geldiniz. Täzeden compile edýäs F9 arkaly sonra F10 arkaly ýazan kodlamamy programy şekilde geçirýäs. Bu şerde ýene aýtmak isleýän zadym näme üçin şu ýerde hoş diýeni S bilen H ulandım. Oň sebäbi meselem näme üçin ş ýa-da ü ýa-da ö harfleri ulanýar? Oň sebäbi meselem şu programany şu şekilde getiremizde ýani kodlamany şu programa şekilde getiremizde täze penjerede çyk ýazgyda şu ýerde ş harf, ö harf ýa ü harf çuraýan harfler çykmaýar. Ýani başardygymyzdan ingilisçe alfabetdäki harfler ulanmaga çalışaryn. Şoň üçin şu ýerde men SH ulandım. Ýani şu ýerde SH däl ş ulanan ulansadım şu ýerde soraw belgisi çykardy. Şu ýani ş harpy, ö harpy, ü harpy derek soraw belgisi çykardy. Ýani o soraw belgisini çykmady ýani ş harpy hem şu ýere geçirýär edip bolýar ýöne. Oň üçin hem käbir kodlamalar ýazmaly bolýar. Oň bilen kän şu wagt gelýär garşyma has dogrusy ýani ingilisçe karakterler ýani ingilisçe alfabetdäki harflar bolsa o has bolar. Inni bugünkü videoda aýtjaklam şulardan ibaret. Ýani egerde şu video hakyndaky soralaryňyz bar bolsa ýa-da düşündürüşde käbir problemler bar bolsa aşagdaky ýani videoň aşagyndaky tefsirler bölüminde öz soralaryňyzy ýa bolmasa-da ýani käbir kemçilikler bar bolsa şo kemçilikleri aýdyp bilersiňiz. Ýani indiki videolarda şo kemçilikleri düzeltmek maksady bilen. Indiki aýtjakladym şu C++ programasynyň ýani öz kompýuteriňize ýükläp almak üçin linkini aşagdaky videoň aşagyndan açıklama kısmına ýazar. Şo ýerden şo linke basyp C++ programasyny öz kompýuteriňize ýükläp bilersiňiz. Indiki videoda görüşýänçek sag bolun.